We-de behsi mährem we namährem beter bir möhüm mesele. Çombi mährem namährem raýat etmeseň muň yzynda mefaset bar. Muň yzynda bihaýaýylar gelýär, muň yzynda abraýlar dökülýär, muň yzynda hanawadalar zir tohmet girýär, muň yzynda talaklar waky bolýar. Eger şu raýat bolmasa. Mährem kim, namährem kim? Wada sadaja gürrüň. Awala sen şuny bil wada, nagadar meselele beter möhüm bolanlygy derekli Hudaý Taala şony Kuranda getiripdir. Musa Hudaý Taala Kuranda namaz oky diýipdir da. Sen namaz näce okymaklyk Kuranda ýok, pygamber aýdypdyr. Nagadar mesele bar, Kuranda gelipdir, açyklanyp gelipdir, möhüm bolanlygy derekli. Nagadar mesele bar, o da möhüm ki ýöne pygamberiň boýnuna oklapdyrlar. Rabbim Allah tebarek we taala şu mesele hejaby, ersi mirasy özi getiripdir Kuranda. Zekat ber diýipdir Hudaý Taala. Zekat näce bermeli Kuranda ýok. Pygamber açyklapdyr aleyhissalatu vesselam. Emma mährem namähremi Hudaý Taala Kuranda özi aýdypdyr. Kim mährem kim namährem we-de her kim saňa nikäsi düşmeýän bolsa hiç wagtda şo saňa näme bolýar mährem bolýar. Hiç wagtda şony nika edip alyp bolmaýar. Ýa zenana şoňa bar hem zenana bolup da şoňa zenana bolup bilmeýän bolsa şo mährem bolýar. Hamana kim bileje ýegeniň bar. Bileje öz ejekeň bar. Näniň aýallygy ony? Bileje daýzaň bar. Şeýdem ýa öz zenanaň bar, ýa öz gyzyň bar. Ýa öz gyzyň, öz agtyň bar. Gyz agtyň, ogul agtyň. Olar ikiden şony hiç wagtda nika edip alyp bilmeýäň, ýa o tarapda oňa baryp bilmeýär, şoňa näme diýerler? Şoňa mährem diýerler. O başga bir suratynda, her bir suratynda bar nika edip bolýan bolsa, şoňa namährem diýip aýdylýar. Ýani şony sadaja suratynda şu forma düşünmeli. Osam namähremleň içinde-de iň hatarnak namährem kim? Pygamber Hudaý senden sorapdyrlar, ýa Resuly Huda, gellejeň hakynda sorapdyrlar. Gellejeň mada sen? Doganyň zenanasy. Erkek doganyň zenanasy. Ýa Resuly Huda gellejeň hakynda näme diýersiň? Onda el-maut, ölüm diýdi. Ýani ölüm nägadar bir hatar zat. Seň malyň, zadyň, hemme zadyň galýar, ulakan zerere girýär. Öwelek gelmeklik ýok. Gellejeň bilen rahat salamlaşmaklyk Oturyşmaklyk, girmeklik, çykmaklyk Pygamber Hudaýym ölüm diýipdir. O näme diýip? Çon şu wagt tamany sen başga bir adamyň zenanyň ýanyna barjak bolsaň, salamlaşjak bolsaň, sen o bilen rahat dä. Emma gelejek bilen sen rahat bolup başarýarsyň. Çon öýde ýaşap ýa-da. Onam şo taýdan gözde men aýdasym gelýär, emma aýtmaly bolýan. Şu wagt şu gelejäň namähremligini awala bilmeýänkä. We şu gelejäň namähremligini bile-bile-de şuny raýat etmeýän türkmen sährada In heme fahşa bolup ýa. Nämeden çürip? Çünki şu mesele raýat bolmaýar. Gelejesi bilen teleke ýola çekilinen Türkmenistanda bir köp hanawadalar bar. Goşuň üsti bilen malakyn nagadar hat talaklar waka bolup. Onam şu taýdan şu meseläni raýat etmeli. O bir bizden çürip. Şu wagtda erkek adam heleýlik aýtýan bilmeýän bolsa men aýtjak zadymy. Emma siz erkek adam da. Siz hiç gaýsyňyz meň aýtýanyma ýok diýip başarmarsyňyz. Şol biz, biz erkek adam, biz özümiz bilýäs nämeligini. Şu wagt tamany biz gelejemiz bar öňümizde. Gelejeň sen bilen rahat bolsa, ýakasy açyk, girip dur, çykyp dur. Sen gelejeň göreňde, seň ýüregiňe 4-5 zat düşýär. Bir, bir adam aýdyp başararmy meň ýüregime zat düşenak diýip, he? Kim başarar? Bar, el galdyrsyn göräýeli. Bolarmy şu? Bolmaýar, şu biziň elimizde-de. Sen öňde çekdirme goýupdyrlar. Sen iýme diýilýär. Bolýa iýme diýseň iýmäýin. E, hewas etme sen şuňa biziň elimizde-de. Onam şu taýdan musulman doganlarym şu meseläni hetmin raýat etmeli. Doktor hala, piser hala, doktor emme, piser emme, ýa hemsaýaň gyzy, ýa ýene bir zat. Onam şu zatlary Hudaý Taala Kuranda hukm edipdir. Hurrimet aleýkum haram edildi sizlere falany falany diýip mähremde belletdir Hudaý Taala, namähremde belletdir. Dogruja haram şu zatlary raýat etmesizlik. Türkmenler näme diýýär bolsam, ýüreň arassa bolsun diýýär. Aýy penjasy, 53-nji aýat Sure-i Ahzab barda oky. Awal Pygamber Hudaý sen wagtynda da şo Pygamber sen zenanalar girip çykarlamışdykle. Erkekler girip çykarlamışdykle. Rahatmışdykle. Zamany emrimiz rahatmışdykle. Şonda Hazreti Ömer radıyallahu anh ya Resulallah şu ara perde çekseň daş diýipdir. Law amartahunna bil hijab. Yz ýanyna Hudaý Taala aýat indiripdir. Ve izâ seeltumuhunne meta'a Her wagt ýeke işiňiz bolup pygamberiň zenanalaryndan bir zat soramaly bolsaňyz, fes'eluhunne min wara'i hijab Perdäň yzyndan soraň. Aýat inenden soňra awwal erkek heleýiň arasynda perde ýokmuşdyk. Pygamberimiz taýy perde çekipdir şeýle. Perde çekipdir. Ondan soňra hem heli erkek garşy durmarmyşdyr. Heli erkek biduni perde gürrüň etmermişdir. Heli erkek gaýgysyz rahatjak oturmarmyşdyr. Odam şu taýdan sen şu bajaň heleý bilen, öz gelnejeň bilen, öz doktor emuň bilen, öz pser emuň bilen, doktor hala pser halaň bilen bir tubragyň başynda oturyp-da ýüregiň arassa bolsun diýmeklik set derset haram zatçy. Set derset haram zat. Allah Teala Kur'anda hukm edipdir. Awal barmy çyksalar ýok edipdirler. Hop, seni türkmen näme diýýän? Sen türkmen ýüregiň arassa bolsun diýýäň-de. Ýüregi ýaradan Allah Teala şuň yz ýanyna aýdypdyr. Zalikum atharu li kulubikum we kulubihin. Şu forum arada perde bolup, mährem namährem raýat edip, arada perde bolup, garşy-garşy durmap, durup-da kepleşmesizlik, şu siz erkekleň ýüreklerini arassarak, zenanlaryň ýüreklerini arassarak. Zenanlaryň ýüregini näme şebdi biljek ýa dogry. Emma biz erkek adam biz bilýäs, zenana biz bilen garşy-garşy gürrüňdeş bolsa, biziň ýüregimize ýok-ýok teleke zatlar düşýär. Onam şo taýda musulman doganlam mundan ol bilmän edipdir, toba etmeklik gerek. Ýalňyş, ol okam bir ýalňyş. O şo suratynda bar şu zatlary hetmin riayet etmeli. Ýani sen şu wagt bar hem bagyşla, sen şu wagt jamada ne kadar sizde fahşa käneligi. Ne kadar bagyşlan ha zenanalar bar. Men aýtmaga utanýan. Adamsyndan başga adam adam bilen gezip ýer. Dogrymy ýa dogry dälmi? Şu jamal barmy ýa ýokmy? Awal bardymy şu zatlar? Awal ýokdy şu zatlar. Nirden geldi? Ýüregiň dogry bolsun. Ýüregiň dogry bolsun näme bolýar? Sen erkek diýen ondan bula Hudaýdan gorkmasa gezip it ýalak bolar da abi. Hudaýdan gorkmasa bilan sibet. Sen oň ýüreginde näme barlygyny näme bilýärsiň sen? Şu zatlar we awal türkmen heleýde haýa bardy. Türkmen heleý şerm bardy. Aňyna erkek gelende yza çekilýärdi. Gapdala dolanýardy. Awal şu zatlar bar, bürençek bardy. Dolanmak bardy. Şu zatlar aradan gitdi, şu zatlar ara geldi. Onuň aňyrda nirek barýar? Muň aňyrsy ýene ahullara barýar. Ahullar şu işler etdiler. Ahun men diýip duran hemmesi däl. Ýüzden 98-si biduni perde heleýler ders berdiler. Biduni perde heleýleri gürrüň berdiler. Biduni perde erkekler hüjü, heleýler hüjür ýörtdüler. Set derset haram zat. O soram näme boldy? Haýa diýen bir zat bar. Şu aradan gitdi. Ýedi hot-hot näme etdi? Şu zatlara barýar. Ondan şu taýdan boldy 53-nji aýat Sure Ahzab barda oky. Hudaý Teala Kuranda lapsyny açyklap aýdypdyr ýani. Araňyzda her erkane perde bolmaly diýipdir. Mundan o bilmän edipdir, saňa biz bilmän. Biz bak toba mundan beýläk ýa Allah bagyşla. Biz mundan beýläk dogry durjak ýa Rab. Juda bolsun, helele juda, erkekler juda nagat yzzatly. Hatda wada 22-nji paraň baş şagaryny oky. 22-nji paraň baş şagaryny oky. Ýa nisa'an nabi eý pygamberiň zenanalary lestunne ke ahadin minen nisa siz başga helele ýalak däl. Siz Allah bilen kyýamata imanyňyz bar. In ittaqaytun eger Hudaýdan gorkýan bolsaňyz fela taqda'na bil qawl Erkekler bilen kepleşeňizde Allah Taala mulaýym kepleşmäň diýýär. Zenana höküm şi, eger namährem bilen kepleşmeli bolsa, ehýanan kepleşmeli bolýar. Öýde erkek adam ýok, gapyň agzyna gelipdir. iPhone almaly bolýar. Käwagt telefona jogap bermeli bolýar. O şoňa meňzeş bar, ahyr bir kepleşmeli, sen bir dükana barmaly bolýarsyň. Çörek almaly bolýarsyň, hulasa bir murtny piş gelýär sen. Şonda Hudaý Taala näme diýýär? Fela taqda'na bil qawl. Mulaýym kepleşmäň. Mulaýym kepleşmeseň, kepleşseň näme bolar? Feyetma'allazi fi qalbihi marad. Ýüreginde meliçilik bar adam temäkim bolar. Eý goý maňa owadan kepbe aýtdy. Gaw kepbe aýtdy. Men gaw bolýarmy? Erkek adamdyr da erkek adam. Onsoň şu taýdan zenanlara höküm şi, eger haýsy bir zarurat bolup erkek bilen kepleşjekmiň, Gapyň yzynda eliňi goý agzyň öňünde. Geliber näme işiň bar diý. Sesiň ýok illat. Sen bir adam bilen bolmaly. Bir adama sen halal. Bir adama sen mährem. Hi? Bir adam sen sen, sen adamyň. Eger şon şeýdilse erkek adamlaryň ýürekleri arassa galýar. Jamada fesat aýrylýar. Bu gyz oglan uşaklarymyza şu zatlary öwretmeli. Mährem bar, namährem bar. Ýöne mal garaňky ýaly girip çykyp durmaklyk beter teleke. Mal garany bolýar. Mal-gara erkek görelilik ýok, ýer çykyp ýaly bir-birine. Şu form eýni barahym bir heýwan ýaly ýaşamak şi. Namährem, mährem na raýat etmäni olaň üstüne olaňy girip çykyp du. Allah tebjan towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.